Ähli Türkmenistanlylara salam! Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 27-nji maý 2022-nji ýyl. Men şu insan goraýan aralarda wideo ýazdym, şony zagružaýt edip otyrdym. Onsoň öçürdim. Sebäbi wajyp başga wajyp mesele kellä geldi-de. Başyma geldi. Sebäbi bularyň bolup oturyşlaryna men heýran galyp otyryn. Men öňňünmi, düýnmi şo pensionerleriň mejlisini gördüm. Başyny gördüm onsoň gaharym gelende öçürdim-de goýdum-da. Ýöne şo zatlar meni goýup rahat ýörderenakda. Näme üçin men bu zatlary aýdýan? Bularyň kellesine gelip otyrlar, o häzirki hökümetde oturanlary, olaryň çagalaryny, diplomlaryny almaly, nemelerini özlerini puç etmeli, özlerini tas öldürmäge ýakyn getirip otyr. Ä siz ýadyňyzdan çykdymy 25-nji Sanjar diýip otyrdyňyz, 25-nji noýabrda. Ölüm ölüm diýip gygyryp otyrdy. Siziň mejlisiň şondan tapawudy ýok. Olaryň çagasynda näme günä bar? Atalary şeýle bolsa. Ýa meň çagamda näme günä bardy? Maňa neme oglumy atanda ok degende. Men şonda-da neme demak, kimiň haky bar bolsa-da meň hakym bar, şolardan gan soramaga. Gan hakyny almaga. Türkmenistanlylar, siz bir kelläňizde getirip görüň-ä. Şu Türkmenistanyň bar hem şu ömür boýy urşa öwürjek bolýaňyzmy siz? Biziň maksadymyz şu baştutanlyk almak, demokratiýa ýurt gurmak. Ýöne uruş plaşşatkasyny gurmak gerek däl. Şu gün siz olaryň çagasyny öldürersiňiz. Olaryň agtyklary şo jan ganlary gözünde ögünde bolup, olar gelip sizi öldürmegiň usulyna çykar. Bir oýlanyşyň-a. Oýlanyşyň. Edip oturyňyz gepläňizi. Gepleriňizi oýlanyp, oýlanyşyp geplemek gerek. Biziň maksadymyz hemme türkmenistanlylary şu ýurdy elimiz alyp bara Berdimuhamedowlary, Rejepowlary şo azat kazyýete getirip şo taýda olardan soralmaly eden işleri boýunça. Ýöne öňünden ölüm jezasyny çykarmak. Bu nädogry iş. Sebäbi şu zat öňünden ölüm jezasyny çykarsaňyz, şu Türkmenistan ömür boýy urşa gideme diýer. Olar bir topar olar. Ýeke bir Rejepowla da ol neme etseň bara bütin Türkmenistan o taýda. Ikisinden biri neme? Stukaç. Indi nä biz her ikinjisini öldürip geçmelimi? Biz onda nämämiz tapawudymyz bar? Gyzyl terrordan, faşistlerden tapawudymyz bolmaýar. Onsoňam düýn wirtualny prezidenti neme etdim? Äý, indi wirtualny goşunlaryny neme görsek, aňarky Alfons, Nurjan, eňeksiz, eý, Zarina Ahtýamow, graždaninka. Diňläp gördük. Indi geplemäge gep tapanak, aňarky bir Rahim Esenowda Türkmenistan öýle nemeli. Bidunçilik köp, her bir ikinjisi şeýle bidunçilikli. Jaýlar alnan, zatlar alnan. Indi häzir bularyň kellesine gelip otyr, ýaragy almaly, gan döküş etmeli. Öň Kakamyrat Hydyrow terror, terrorçy, ekstremist diýip aýdýardylar. Ekstremizmiň ýoluna bardy. Häzir näme boldy size? Nähili eçildiňiz siz? Kim sizi çakdy? Bolýa siz çagyrýaňyz gan döküşige. O zatlar dogry. Gan döküşe çagyrdyk. Ýöne öňüni tutuň-a. Öňüni tutuň. Baryň. Ýol görkeziň näme etmeli. Ä siz o taýda oturyp Fransiýada. Nurjan Amerikada. Eýleki Polşada Alfons. Eýleki Tursiýada e nädip halky galmaly diýip otyrsyňyz. Öňüne düşüň. Öňüne düşüň. Halka bara primer görkezmek gerek. Mysal. E siz näme edýäňiz? Oturan ýeriňde şeýdip men baryp gaýtdym, hem gaçyp gaýtdym. Men studentler bilen görüşdim. Kiýewskiý narodnyý, eý, Kiýewskiý gosudarstwennyý uniwersitet. A uniwersitet häzir uruş wagtynda studentleriň ýanynda ýok. Men Gordon bilen çaý içdim. Häzir ýok. Nähili siz tugadummy siz wapşe wapşe tormozmy nä häzir siziň kelläňize gelýä. Ýaraksyz ýurdy alyp bolmazlygynda. Häzir a Kakamyrat Hydyrow aýdan onda siz nähili kreatiwny adam bolýaňyz? Nähili sizi men düşünemok. Şeýle bir ekstraordinarnyý situasiýada, şeýle gys gyzdy ýagdaýlarda nädip sen ýurdy baştutançylyk etjek, esi kelläňde çykyşmasa, strategiýaň ýok bolsa. Prezident. Elektronnyý, wirtualnyý. Üç sany garry guty sen poddežka edýän. Ma sen bilýäň-ä nädip Türkmenistana barmalydygyny. Motorda ýol bar diýdiň, özüň aýtdyň-a Kakymyrat Hydyrowa. Bar, barjak bolsaň ine baryp bolýa motorda diýip. Näme üçin baraýmyň? Näme üçin baraýmyň? Sebäbi bilýäň, syrtyňa gazyk kakyljagyny. Sen Tursiýada özüňi göterip bilmediň, görkezip bilmediň. Gaçyp ýördüň. Ýogsa seň pasportyň bar, seň pasportyňy hiç kim öldürmeýärler. Gowy taýak ýerdiň sen. Ýöne sen aýkidoşnyýa. Türkmenistanlylar, ine, şular bilen siz bir zatlar oňarjak bolýaňyzmy? Türkmenistanyň içindäkilere men ýüzlenýän. Şular bilen bular gygyrmakdan ýutubdan çykmaga başga zady ýok. Bolýa çyksyn, çykma diýip aýdamyza. Ýöne çykanda bir manyly, mantykly geplemeli. Öňüni görkezmeli, stragetegiýasyny görkezmeli. Näme edip otyrlar? Strategiýasyny aýdanda özem baştutan bolmaly. O taýa barmaly. A bularyň işleri näme? Ýöne ölüm jezasyny çagalaryny anem etmeli, almaly. Biri aýdýar, Häzir gan bolýar alty aýdan bäri, ýöne men aýdamak, men saklap otyryn. Nämäni sen saklap otyrsyň? Bir saklaýan zadyň 200 gramyň o tualete baranlar. Başga zat saklap bilmeýäň sen. Ýa biziň aýallarymyzy kündi diýe, maňa biri ýazýa sen nä şo wagtda aýdan adyny nädip saklap saklatmadyň diýe. E men nädip saklaýyn on taýda? O taýda Farhat bilen gürrüňleşip gidip otyr. Farhatdan soraň näme üçin saklamady diýip. Mende nä günä? Men o taýda ýok. Men o taýda bar bolsa maňlaýyny malç etdirerdim şo aýal gyzlarymyzy künti diýende. Kimiň günäsi şo zatlarda aýal gyzlar biziň künti diýip bolar ýaly. Şolaryň günäsi, türkmen erkekleriň günäsi. Ýoldan çykarýanlary. Oňa seretseň onda künti gyzlarym biziň künti aýal gyzlarymyz bütin Türkmenistany saklap otyr Tursiýadan bir topar pul ugradyp. Türkmenistanyň býujetini şonlardan zawisim. Ýa nädogry aýdýanmy? Heýran galaýmaly bulara. Bularyň boluşlaryny adamlar bir siz neme beriň baha beriň bularyň boluşlaryna. Nähili? Men ine men bilýän. Men bilýän. Bu Berdimuhamedowlaryň çagalary nirde Londonda. Ýöne men edemag şo zatlaryň. Ganyny edemag. Siz şeýle bir gan alyjyk bolsaňyz geliň Londonda. Men özüm adresini beräýin size. Şeýle güýç gaýradyňmy? A Ukrainanyň granisasyna baryp bilýä. Güýç gaýra awtomat göterip bilýä. A bäri Londona gelip bilmeýärmi? Gelip bilýär-ä. Näme gepläp otyrsyňyz? Biz bara Türkmenistany abat, owadan, gül ýaly, gurjak ýaly, Nyýazow aýdýan ýaly gurjak ýaly ýurt gurmaly. Ýöne gan döküşik ploşatkasyna öwrülmek, öwürmek gerek däl o taýy. Owa, gany bolar. Gany bolar birinji wagtynda ýurdy alança. Ýöne ondan soň azat kazyýete getirip şolardan hemme zady soramaly. Men ýene bir gezek aýdýan, men ölüm jezasyna boýun alamak. Ölüm jezasyna garşy. Men Berdimuhamedowa aýdyp otyryn. Birden ýurt öwrülse, biz şoň aýagyny daş türmede saklap gerekmi? Aýagyna braslet goýmaly. Öýünde saklasyn. Öý türmede saklaň ýerine öýünde saklasyn. O galan tohumlaryny-da. Ýöne azat kazyýete getirip şolardan sorag etmeli. Ölüm, ölüm, ölüm. Özüňiz tapawudyňyz ýok olardan. Bir oýlanyşyň ha. Oýlanyşyň. Sag boluň Türkmenistanlar.